Hormatly prezidentimiň döredip berýän mümkinçiliklerinden uklanýan hususiyetçiler ýurdumynyň güllä geçişine münasip goşuň taşymak ugruna täzeçil işleri, dörejilikli gözlegler alyp barýarlar. Bu hakykat öz işine innovasiýalary ornaşdyryp, ýokary hili dünýäniň ullarına laýyk gelýän önümleri öndürýän Akkent hususy kärhanasynyň gadanýan üstünlikleriniň mysanada aýdyn görnýär. Akkent hususy kärhanasynyň suwuklukları saklamak üçin niýetlenen durly görnüşli gaplary öňermekde uly tejribesi bar. Her wagtda döwrewap kärhanada şeýle gaplaryň 30-yň gowrak görnüşi, şeýle de çağalaryň suwu düşmekleri üçin howullar, ýol hereketini sağlamakda peýdalanýan päsgeçilikler, mallar üçin nowalar ýaly ýelim önümleriniň durly görnüşleri öňerilip, amatly bahalarda halkymyna ködürlenýär. Kärhanada 100 litrden başlap 25 tonna çenli durly ölçekdäki suw gaplary öňerilýär. Olar agyz suwuny hemde beýleki suwuklukları saklamak üçin peýdalanmaga niýetlenendir. Polietilenden öňerilen gaplar suwuň düdümini we kiýilini üýtgetmän saklamaga ukyp bolýy, ekologiýa taýdan araçsalyk bilen tapatlanýar. Çağalaryň oýun meýdançylarynyň gornamalaryny taýýarlamak hususy kärhananyň önümçilik işiniň ýene de bir ugrudur. Ýurdumynyň howa şertlerini göz öňünde tutmak arkaly taýýarlanýan önümler gün şöhretine çydamlylygy, sowuk howada da durnuklugyny saklaýanlygy bilen tapatlanýar. Hormat prezidentimiziň tegallarlary bilen gurulýan döwrewap ýaşaý jaýlarynyň ýanyş yerlerine, mekteplerdir, çağalar baglarynyň çäklerine, çağalaryň hereketli oýunlary oýnap, beden we ruhy taýdan sagdyn ösmekler üçin ýürüte oýun meýdançylary döredilýär. Çağalar üçin haritler taýýarlanyna ekologiýa taýdan howpsuzlyk hemde insan saglygy üçin ziýansızlyk iňen möhüm talaplardyr. Akkent hususy kärhanasy tarapyndan öňerilýän oýun meýdançylaryna gurnulýan plastik serişleriň çağalaryň saglygyna ziýansızlygy hemde ähli pasarlarda howa şertlerine çydamlylygy bilen tapatlanýanlygy hil we howpsuzlyk guwanamalary bilen tasdiklanýar. Akkent hususy kärhanasy ýurdumyzda oýun meýdançylary üçin gurnamalary öňermäge ilkinji başlan kärhanadyr. Bu kärhanada ýokary hilli ýerli çyýmalan taýýarlanýan önümler hil taýdan daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden birjigem kim bolman baha wagtda amatlyk bilen tapatlanýar. Bu bolsa importyň orun tutýan önümleri öňermek babatda öňde goýulan wezipeleriň rowaşlyklary wesenýändigine şaýatlyk diýär. Akkent hususy kärhanasy öz önümlerini ýurdumyň isseni künjegünne gurnap bermek hyzmatyny hödürleýär. Sany ulgamyň mümkinçilikleri kärhananyň işiniň ilerlemegine ýardam edýär. Önümleriň halka ýetirilmeginiň sanylaşdyrylmagy kärhananyň müşteriler bilen ara balanşygyny pogtalanýar. Indi müşteriler öýjükli telefonlaryň kömegi arkaly kärhananyň önümleri, görnüşleri, bahalary bilen tanış bilýärler. Kärhana geljekde öz önümlerini daşary ýurtlara eksport etmegi maksat edinýär. Kärhanada her wagtda hünärmelerin 30-dan gowragy zähmet çekýär, olaryň köp böleginiň ýaşlardygyny bellemek gerek. Türkmen telekeçileri halal zähmet çekip, watanymyzyň okuny ösüşlerine goşun goşmaga giň mümkinçilikleri döredýän. Hormat prezidentimiz arkada ara gahrman serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hoşallyklaryny we alkyş sözlerini beýan edýärler.